Ähliňizi güneşli Dubaydan gyzgyn garşylaýan we belet filmdäki awtorlar dünýäsi gepleşigimizi hoş gördük. Operatorymyz arablaryň eşiklerini geýmekligini muhaşit etdi. Sebäbi bugün arablaryň halaýan iň awraýly söýgüli awtorlarynyň biri bolan Nissan Patrol barada görüň bermekçi. Bugün biz giýiňişleýin täze öndürilen 2025-nji ýylda ulanşaw goýberlen Nissan Patrol barada görüň ederiz. Nissan Patrol sürücüleriň favorit awtorlarynyň biridir. Ol özüniň berkligi, anamlygy we offroadda ýol geçip bilijiligi bilen köp sürücüleriň söýgüsini gazanan tanalýan awtorlar. We elbette awtolaryň nähili komplektasiýalary we onun aýratynlyklary, elbette köne nesil öňki Y63 bilen hem deňäp, diňe awtal bolgar hökmünde dälle, eýsemde köne Nissan Patrol'y 60.000 kilometrden gowrak geçen sürücü hökmünde hem öz tejribemden gelip çykyp, şu günkü gepleşigimizde doly Nissan Patrol barada görüň ederiz. Onun hem test drive'ımıza başlayas. İlk bilen belli geçeceklerdim bu awtolog hassa giyin ve onun naşary bu awtology inni 8 orunluk edip döretdiler. Şoň esasında da bu awtolog hassa ulrak, hassa 4 burç kuzowyna eýe boldy. Awtologyň sürüjisi hökmünde ýolagçy däl, sürüjisi hökmünde aýdymyzda ören sürmäni rahat, komfort we ýumşak awtolog. Men bu pikiri anamly öz tejribemden gelip çykyp aýdy bilýän. Sebäbi eýen 1 ýyldan gowrak Nissan Patrol awtolaryny dolandyrýan we 60.000 kilometr geçdim şu gün içinde. Näme şu wagt soňky çykan Nissan Patrol'y sürüp test edýän we elbette bu hem ören ýumşak awtolog. Ene aýdaly BMW X7, GMC Yukon Denali, Chevrolet Tahoe, Lexus LX600. Şol awtologlar bilen deňämizde bu hassa ýumşak we komfortny gelýär. Ýolaky näsazlyklar, meselem çukurlar, depelikler, belentlikler gabat gelenni beýlik awtolarda bolşýar, tormoza basyp haýyrlyk bilen geçmek hökmannel. Şeýle gönümel geçen halatyňda da awtolog kän bir çukurlary duýmaýar. Ýene bir esasy aýratynlyklarynyň biri bu awtolog offroad geçip bilijiligi bilen tapawutlanýar. Bu elbette ramny konstruksiyada, ramada döredilen we onun naşary ähli blokirowkalar bardyr. Tekeriň arasyndaky межколёсный blokirowkalar we diferensial blokirowkalary bardyr. We onun naşary bu awtolog tirkek çekmek üçin hem güýçli ýenem awtolog. Näme ekranyňyzda görüşiňiz ýaly biz lodkalary, kiçijek gaýyklary, onun naşary evakuator hökmünde awtologlary, pritsepleri tirkek hökmünde çekdik, ýükledik we awtolog hiç şeýle kösenmäni şolaň ählisini çekip eltip bilýär. Men pikirim boýunça sürücüleriň esasy soraklarynyň biri awtolog nähilek çalp döwülýär. Bu elbette barynjy berilýän kritiçni soraklaryň biri. We ikinji bilen awtologyň şaýlary, ähtiýaçlyk şaýlary, tapçaklary barmy, tapdyrýarmy, tapdyran halatynda gymmatmy ýa-da elýeterlimi, amatlymy? We üçünji bilen hem elbette awtolog men satmak isleýän halatymda şoňa xridar barmy we bazarda öz bahasyny, öz hümmetini saklaýarmy ýa-da arzana geçýärmi? Biz bu soraglary Nissan Patrol'a beremizde diňe plus jogap alyp bilýäs. Awtolog ören ykçam, awtolog ören ýokary hili, aňsat döwlenek we elbette awtologyň şaýlary, ähtiýaçlyk şaýlary bar. Ýağyn suwun çalşak bolsak, elýeterli, gymmat däl,
Meselem, nemis maşinlerini sürüp obslužunyasını ýağın suwun çalşak bolsaňyz bahalar galarakdyr. Elbetde ýene de bellemeli zadymyz Birleşen Arap Emirliklerine we diňe bu döwletde däl, goňşy Arap döwletlerine hem tanalýan, söýgüli, awraýly awtolaryň biri elbetde bu Nissan Patrol. Näme üçin? Sebäbi maşgala üçin uly giň we eliterli aňsat döwlene günnelik sürüp ullanyp bolýar. Elbette öňki neslini 8 silindr 5-6 ýa-da Nisma ýaly 5-7 litrlik motor, uly motorlarda esasy, meselem öt tejribemden aýdy bilýän 8 silindrli Nissan Patrol'la 5-6 litrlik motorda 100 km geçmek üçün 18-20 litr benzin sarf edýäs. Indi täze nesil önürli we iki görnüşli täze motorda gelýär. Elbette 3-8 litrlik motor atmosferni hem de 3,5 litrlik goşa turbaly motor geldi. We elbette bu da ýanygyjyň sarf etmesini hassa ekonom edýär. Kompaniýanyň aýdyşyna görä 100 km mendil ýol geçmek üçin ortalyk bilen 13-14 litr benzin sarf edýär. We onuň naşary eýem täze 9 skory avtomat korobka ornadylan. Köne modeline, köne neslinde 7 stupençli avtomat gelýärdi. Bärde näme üýtgedi? Elbette dolugyny tutuş üýtgedilen täze avtolog. Daş spoty, içi salony dolugyny üýtgedilen. Gysgaçyk bilen ilki daşyna seredip geçeliň. Täzelenen täze şekil, täze kuzov. Bärde 2 gatly öňki LED faralar gelýär we gündüzki çıralar bilen üçin edilen. Ullukan öňündäki radiatorun rişotkasy we Nissan ýazgysy. Iň full komplektasiýamyzda öňünde eýem kamera gelýär we antiradar gelýär. 2 görnüşli öňki bumper gelýär. Biri şlorýalyk off-road kit diýäs, ol gysga bumper gelýär we beýlekisi uly giň bumperly gelýär. Tekerleri 18'likten 20'lik arasında gelýär komplektasiýaga görä. Elbette ýene bir aýratyldygy täze patrolly, täze razmer goşuldy. Olam 20'lik. Öňkilerinde 20'lik razmer ýokdy. Pavorotnigi gaýtalaýan ışıklar, kamera 360, salamlaşmak, priветствие, ýani haçanda sen awtologa goýlaşaňda şol gapdal aýnaň ışıgynaky ışıklary ýanýar. Biz ключевой достуp ýokarymyzda krişasyna railing gelýär. Arka dizayn marada aýdamyzda arka çyralary hem 2 gatly, 2 etajly çyralar gelýär we ullukan patrol ýazgysyny görýäs. Arka bagajyňyz aýagymyzyň hereketlendirmesi bilen hem açýar sensor arkaly we knopkany basmak arkaly hem açylýar. Elbette arka parktronikalar, arka kameralary ählispa. Siz täze dizayny näýelek baha berersiňiz? Men öz pikrim boýunça bu hassa kvadratny 4 burç şekli eýe bolup Amerikan awtolaryny ýada salýar. Meselem Lincoln Navigator, GMC Yukon, Denali. Näýelek renkleri bar. Görşüňiz ýaly ag renk bar, 3 komponent ag renk diýär. Ondan soň süýdüň renki, serebro bolany kümüş renk, mokra asfalt, qara we täze renk goşdylar haki diýär. Olam elbette tokoyun tüm ýaşyllygy diýen ýalmanyny berä, ýaşly renk. We elbette standart bolan gök renk hem bardyr. Indi salonyň renki barada aýdamyza burgundi diýär, onuň naşary bejowy renk we korичневый renk we standart qara renk. Fabriçny sidenýa, ýani mata salonly görnüş hem bar, koja salonly görnüş hem bar. Esasy üýtgeçlikleriň biri elbette kapodymyzyň aşagynda bu motory. Hemme biziň bilişimiz ýaly V-obrazny 8 silindryň ornuny täze V-obrazny V6 silindrli motor goýuldy. 3,8 litr benzinowy atmosferny dvigatel. Elbette 3,5 benzinowy goşa turbaly motor hem bar. Belemeli zadymyz 3,8 litrlik motor. Bu elbette Nissan'yň beýleki awraýly awtolaryny hem kän öňden bäri ulanýar. Nissan GT-R. Elbette Nissan GT-R'da turbinaly motor otyr. Ol sport awtorob bolan üçin. Bärde edil şol 3,8 litrlik motor ema turbasyz atmosferni. Motorunyň güýji barada aýdamyzda 3,5 litrlik goşa turbo 425 at güýjüni berýär, bu 700 Nm-den gowrak tork berýär. Indi 6 silindrli 3,8 litrlik motor barada aýdamyzda 316 at güýjüni berýär, bu 386 Nm tork berýär. Köne neslimizde eýem her kimin bilşýäli 8 silindr 5-6 litrlik motor we 400 at güýjüni berýär.
How can you put a new feeling into words when there aren't words to describe it? Some feelings aren't meant to be described. When a new one comes around, all we're left to do is drive it. Ne hilek, neçe komplektatsiyalar bar. 3 litrlik motorda 4 görünüşli komplektatsiyası var. 3,5 litrlik motorda 5 görünüşli komplektatsiyası bar. 3,8 litrlik motorda XY komplektatsiyası, SY T2 komplektatsiyası, SY titanium komplektatsiyası, SY platinum komplektatsiyası. 3,5 litrlik motorda gelen komplektatsiyalar: LY T1 komplektasiya, LY T2, LY titanium, LY titanium plus, LY platinum city. Ve onun aşarı elbette ayrıtın en ağırbaşı görünüş var. Olam Nissan Patrol Nisma dip adlandırılıyor. Neşloryalcak avtologun açarı var, abnavlyonny täze görnüşli neşloryal knopkalyna öň tarapy, arka tarapy şu dizaynna gelýär. Ine bu da köne pokoleniýaň açary. Bärde näme zatlar var? Gapyny açýar, gapyny ýapýar, signalizasiýa we elbetde distansiýony otlayan knopkalary. Elbetde geliň men size görkezýän. Gapyny ýapýar we basyp saklaýar we elbetde maşyny otlaýar. Ýene bir gezek basmak arkaly motory öçürýär. Elbette aydaly gyşda, sowukda öýüňden çykasyň gelenok, oturan ýerinden pulty basmak arkaly maşyny otlap gyzdyryp bilýär. Ýene bir aýratynlyklarynyň biri My Nissan, meniň Nissanym atly öýjükli telefonuňyza ornadyp bolýan priложениýalar bar. Bu priложениýa arkaly siz awtologyňyzy dolandyryp bilýäňiz, awtologyňyzyň ýagdaýyny görüp bilýäňiz, näçe ýanygyjy galy, awtolog otlamak, gyzdyrmak we beýlek funksiýalar telefon arkaly hem dolandyryp bolýar. We elbette My Nissan priложениýasy arkaly öýjükli telefonuňyzy giden zatlara dolandyryp bolýar. Ýene bir aýratynlykdan biri bu siziň programmaňyzda Nissan Health, ýani Nissanyň saglygy diýen funksiýasy bar. Oňa girmek arkaly ýaňyzy näçe kilometrden çalışmaly, ýaňyzy çalışdyňyzmy we onuň aşary awtologda nähilek problemalary bar, diagnostika edibilýäňiz. Şoň üçin telefonuňyza helki My Nissan programmany skaçady diýäňiz, Nissan dealera baryp WIN koduňyzy ýazyp, özüňize account açyp, awtology şoňa telefonuňyza ornadyp bilýäňiz. Indi geliň salony içine interýerine serediliň. Elbette bärde de giden üýtgeçlikler bar. Indi bärde öňkü oturguşlaryny oturgujy sowodýan, gyzyrýan funksiýalardan daşary eýem masaj funksiýalary ornadylan. We ýene bir täze innovasiýalaryň biri bu biometrik howany dolandyrmak. Ýagny sürüji ýa-da passajer awtolog oturanyny, onuň bedeniniň gyzgynlygyny
ölçemek arkaly şoňa göre howanyň klimatyň gızgın sowuklugyny kontrol edýär. Buların ählisi maşynyň içinde ornadylan täze infrakrasny daçyklar arkaly. Bu ýene ütkeçlikleriniň biri audio sistemasy Bose kompaniýasynyň ornuna Klipsch audio sistemasy ornadylýar. Klipsch bu 1946-njy ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna esaslandyrylan kompaniýa. Tejribe bay uly kompaniýa. Bu elbetde bu Nissan kompaniýasynyň birlikde işleşip, hakyk şu Nissan Patrolly 12 speakerly Klipsch audio sistemasy ornadylan. Bärde täze uly monitor ornadylan, razmeri 24.8 düýmlük, dolluğunu sifravoy, Apple CarPlay, Android Auto'ny göterýär, 360 gradus dolu daşdöwrüň görkezýär, elbetde awtoluň aşagyny hem inni görkezýär. Meselem dağlyk, düzlük, çukurluk ýerde barýan bolsaň, nirden geçýäniňi görmek isteseň, inni elbetde maşynyň aşagyny hem kamera arkaly görkezýär şu ekranda. Klimat kontroller ören amatly, elin yetýän ýerine ornadylan, elbetde knopkalary basmak arkaly hem dolandyryp bolýar. Bu ekranymyzdaky sensorny basma sensorlar arkaly hem dolandyryp bolýar. Bu elbetde bir näçe sürme tertibi bar. Şäher üçin, gum üçin, çägilik ýerler üçin, dağda düzlükler üçin, gyşda gar, doňakçylykda sürmekler üçin bu eko rejimleri hem bardyr. Skor geçirýän rычaglarymyz knopka görnüşini, şlorýalyk görnüşine gelýär. Bizde elbetde bu fortepiano diýip adlandyrylýar. Täze edil fortepianolyk basma düğmeler. Bärde hem auto off knopkasy goşulandyr. Bu aýdaly svetoforda kän uly wagt saklanýan bolsaň awtology öçürýär. Bu elbetde haçana gaza basyp ugrajak bolanda ýene awtomat ýagdaýda maşynyň dwigatelini hereketlenişini otlaýar we ýöreýär. Dolandyrjy barada aýdamyzda rolumuz hasy amatly owadan we elläňde priýatny boldy. Ene bu görýän şariklaňyz hasy amatly, ýani toglajak şarygymyzy çepe sağa ýokary aşağı geçirmek bilen dolandyryp bolýar we aşagdaky knopkalarymyzy basmak arkaly. Bu elbetde bilýän bolsaňyz Range Rover awtolalaryna şolar ýaljak knopkalar gelýärdi. Şoň üstüne basmak arkaly sensorly dolandyrýardy. Rolumyzy ýokary aşağı galdyryp düşürmek bazawy komplektasiýamyzda mexanisk gelýär we full komplektasiýa knopka düğme arkaly ýokary aşağı beýik pese galdyryp bolýar. Ekranymyzyň kaşify elbetde hasy gowulaşdy. Köne pakalyenler, sürýänler, sürüjüler bilýändir. Elbetde täze nesilli soňky çykan ekranlar hasy ýagtylygam gowy, piksellerim gowy we gowy işleýär. Elbetde sürüjü üçin bir näçe assistentler goýulan we haçan ýa ýörämizde ýyzyny çağalar ýa-da peşik güjüklen bar bolsa görmeýän bolsaň, onu öz awtomat tormoza basýar. Hopsuzlyk barada aýdamyzda elbetde ähli airbaglarymyz ornadylan, oturguşda, torpedoda, rolly, aýakda, ýokarda zanaveska tutuy hökmünde açylýan ähli airbaglar oturdulan. Ýene bir aýratynlyklarynyň biri bu oturgujymyzda zero gravity ýani nol gravitasiýa funksiýasy hem goýulandyr. Ýani oturgujymyzy dollygyny arka ýatyryp bolýar. Ýene bir ören gowy we peýdali ornadylan zat stroýny zawoddan öz goýulma kompresorly gelýär. Ýani awtolog ýollar barýakan, dağda, düzde, şäherden daşyrak ýerde tekerleriň howasyny goýup berse, ýel bermeli bolsa, kompresor özüne gelýär. Oň üçin näşeýdip eski sidenýany ýatyrýas, ören amatly şol ýupçagyny ýokary çekýäs we awtomat şekeline oturgujymyz ýetýär. Ene şu taýda da bizim kompresorymyz ýerleşýär. Öňki nesillerde, öňki pakalyenlerde bular ýaly stroýny ýokdy. Ene durmuşy wakalar barada aýdamyzda siz çöle gitdiňiz. Elbetde çölde awtolog batmazlygy üçin ilk bilen edilýän zat näme? Tekerlemizin howasyny peseltmeklik. Bu elbetde tekerimiziň davleniýe şyny diýäsene tekeriň howasyny bir baraçyny aşağı düşürýär. Adatça ýalňyşmaýan bolsam 3-2-3-3 barda goýýarlar we şonu gowy aşağı düşürmeli. Inni gumdan asfalda ýola çykdyňyz ýa-da şähere gitmekçi, inni elbetde tekerlerine asfalt ýol üçin howa bermeli. Oň üçin ýakyn ýerleriňizde vulkanizasiýa zat ýok we iň esas zat näme? Offroadda sürmek üçin näşler ýaljak stroýny kompresor. Bu elbetde bu Nissan ähli awtolaryna goýýar. Ýatladýan bu awtologa tirkek çatyp elbetde çekip bolýandyr. 3 tondan gowrak ýüki şu awtolog arkaýyn gynanman, kösermen çekip bilýär. Elbetde zapas ätýaşlyk tekerimiz awtologyň aşagyna gelýär. Ondan aşary tirkek çekmek üçin far koplamyz hem aşagyny
Ve yine bir üns berýän adam bu elbette avtologyň arka bagažyny ýapanyna tutuş avtologyň gaplaryny gulplar ýalyk etmeklik. Onu önkü pakalýerinde edip bolanakdydy. Hatta in full platinum komplektasiýasynda da ýokdy. Aýdaly avtolog bilen öýe geldiň, ähli goşlaryň aldyň, knopkany basyp ýörak gidibermeli. Avtolog hem arka bagažy ýapýar, hem ähli gaplary gulplaýar. Inni jemläp aýdamyzda bu avtolog kim üçin? Bu avtolog kim owadan avtolog gözleýän bolsa, ramly konstruksiyada gurulan, elbette döwülmeýän, hil tarafından ýokary we iň esasy el ýeterli we onun naşary innovasiýalar, täze tehnologiýa ornadylan savremenny döwrewap avtolog isleýän bolsa, ine bu avtolog tüýs siz üçin. Dostlar, näşiň bilen şu günki gepleşigimizi geçirip gutarýas we elbette inniki geljek gyzykly videolary geçirmezlik üçin biziň Belet filmdäki avtologlar dünýäsi sahypasyna agza bolun we biz başardygymyzdan size täze çykýan avtologlar barady, ähli avtologlar dünýäsi barady görüňmeriz. Siziň bilen bu men alp barjysy Haýt Murat. Ýene-ki gepleşiklerimizde görüşýänçek, hoş, sag bolun.